Ay lalay! Ketekleme kızlar, ketekleme kızlar. Mening adym Ata. Men atam bilen enemiň ýanyna barýar. Olar kuş ýurtda ýaşaýarlar. Şu arada küçük doganymyň ýusgasy bar. Ol näçe ýyl mundan oň enem atam görmek üçin gyş ýurdu barýa karşı ýerde motordan ýykylyp aramyzdan çykdy. Men näçe ýyl bäri şu ýolda suwsap gelen guşlara gansyn diýip doganymyň ýusgasyna suw guýýar. Şu dereniň ady Bekdere. Ulu doganym bu nar baglardan eneme nar ýaljak bolanyna ýykylyp soň dünýeden gitdi. Enem bilen atam şu gyş ýurtda ýaşaýarlar. Men olary her näçe günden ümit edýär. Bu hemde hallaryna habar alýar. Selamünaleyküm. Aleyk. Nerede olmuyor? Yarışma. Näze aman verlik mi? Yarışma da. Kurgunçuluk mu ova gara? Kavu kurun. Kurgunçuluk mu o bara? Atlan Kavu kovmi. kavu öyle kavu da. Kovma atıklandı. Kavu kurgun. Aman verlik mi? Kurun yedim. Neyse kavu mal gara. Kurgunçuluk, kurgunçuluk. Kurgunçuluk malgana da kurgunçuluk. Baytarın iyi mi var mı? Oy. Enem atamy meniň bilen gidip owada ýaşaýly diýer. Emma olary meniň aýtdym etmeýärler. Sebäbini bilemem. Şeýle kynçylyklar bolsa da şu ýerde ýaşap ýörler. Atam aýtýar, at ırskyly alynmadyr.
kaçacak. Naharı da düşürecek. Nahar hazır ama da var naharın iyiydi işte. Yo men havluk gön gidecek. Hoş. Ne hoş aman sağ ol. Ata gitti mi? Gitti ata. Gitti değil mi? Giden muhabbet gayrı. İşi vardır obada işini geçişte oğudur. İyi kısa kav olacaktı. Hep belki de ne? İyi obada doğru işi vardır. Obada işi vardır işini geçişte oğudur.
çok harabınızı tanmayısın ve selam ararmasayın arkanın Allah yoluna. Allah kabul etsin. Yakayın. Ne bitti? Ya kaynap durdun mu? Aynen. Kamil. İki tane şemmi çömmelli mihman olacak mı ne mi?
Mihman yese uyusunu. İki tane şemmi çömelli mihman olacak mı değil mi?